بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم صدق الله العظيم أما بعد Aziz musulmanlar! Allah tebarek we taalanyň fazly keremi bilen bu gün hem her bireklerimiz namazy jumany eda etmeklik üçin böre häzir bolupdyrys. Allah tebarek we taala her bireklerimiziň gadamlarymyza hasanat nesip etsin. Allah tebarek we taala her bireklerimiziň günalarymyzy afu etsin we okyjak namaz jumamyzy hem Allah taala öz dergahynda kabul we menzur aýlandyrsyn. Aziz kowumlar, elbetde, hemmämize malum, Elhamdulillah, Ramazanyň aýy üstlerimizde saýasyny ýazyp dur. Allah tebarek we taala hemmelerimize bul Ramazan aýyň fazylatyny duçant-duçant nesip etsin. We bul aýa kadyr bermeklik we ihtiram etmeklige Allah hemmelerimize nesip etsin. Ramazan aýyň owalky ony halas boldy. Ol owalky ony ybarat bolýoty Allah Taalanyň rahmetinden. Ramazan aýyň on owalkysynda Allah tebarek we taalanyň rahmeti bendeleriniň üstüne ýagyp durýor. Hudaý etsin hemmelerimize hem Allah öz rahmetini ýagdyran bolsun we şu çaka çenli tutup gelýon rozalarymyzy we berýon sadakalarymyzy Allah tebarek we taala öz dergahynda kabul we menzur aýlandyran bolsun. Ramazan aýyň ikilenji ony ybarat bolýar magfyratdan. Wa awsatuhu magfiratun Ramazan aýyň ortalenji ony magfyratdyr diýdi. Hudaý tebarek we taalanyň bendeleriniň günasyny geçýon günleridir diýdi. Bul onda Allah tebarek we taala bendeleriniň günalaryny afu etjek eken. Bendeleriniň günalaryny magfyrat etjek eken. Bendeleriniň hatalaryny geçjek eken. Bul on hem Allah tebarek we taala tarapdan bizlere bir ulakan nimet bolýar. Şonuň üçin bul onlenjide, ýagny ortalenji onda bizler Allah Rabbül Izzetden günalarymyzyň geçilmekligini dilemämiz gerek eken. Wakyýan hem Ramazan aý şu şekilli bir aý ki, insan şul Ramazan aýynda özüniň günasyny geçirjek aý şul. Çünki bul i'lan hem boldy, we awsatuhu magfiratun bilen. Ýagny onda şul 12 şuru boldy. Bizler şul onda nihaýet istigfar köp aýtmaly eken. Bizler nafarmanlyk edendiris Hudaý Taalaga. Bizler Allah Taalanyň aýdanyny eden dädiris. Şol eden günalarymyz üçin Allah Tebarek we Taaladan geçüw dilemeli ekenik. Allah Taaladan geçüw dilesek, Allah tebarek we taala bizleriň günahlarymyzy geçjek eken, günahlarymyzy magfiret etjek eken. Meniň şipildeki okyn aýatym hem şoňa delalet etýär. Ýani bul meniň okyn aýatym Kurandan bir şunuň şekilli bir aýat bendelerini hoş edip duran aýat. Kuran bilýon adamlardan sorasaňyz, şuny okýan suratynda köp bir maza gelýär. Köp bir lezzet gelýär. Şu şekilli bir aýat, bul aýatda Allah tebarek we taala i'lan etýär. Özüniň gafurlygyny, özüniň rahimlygyny iki närsäni elan etýär. Biri-ha şol, Allah tebarek we taala aýtýar, Men bendelerim üçin günalaryny geçýon diýdi. Gafur manysy magfiret etgüçi, günalary geçgüçi. Allah şunuň şekilli bir zat eken, ol Allah bendeleriniň günalaryny magfiret etýor eken. Eger bendelere ihlas bilen toba etse, Yhlas bilen, tazarru bilen istigfar aýtsa, Allah tebarek we taala ol bendeleriniň günalaryny afu etýär eken. Ikilenji Rahim Hudaý tebarek we taala bir sypatyny beýan etýär bu aýatda, Men bendelerime köp rahmet etgüçi diýdi. Allah nihaýat bendelerine rahmetgüçi. Hudawendiň rahmeti bendeleriniň üstüne juda bir zyýat. Sanap görjek bolsak bizler ony sanap bilmiýorys. Şu şekilde Allah bizlere rahmet we ni'met köp beraýwan eden. Anamda şonuň üçin aziz musulmanlar bizler hiç bir närse gurur etmän, hiç bir närse bir tekebburlyk etmän, belki Allah Rabbul Izzetga bizler özlerimizi fiş edeliň. Allah Rabbul Izzetga tarap özlerimizi teweccüh etdireliň. Allah Rabbul Izzetden günalarymyzyň geçilmekligini dilemäge tarap çapalalyň. Taýyn ki Allah Rabbul Izzet bizleriň günalarymyzy geçse, dünýä azabyndan hem soň Allah bizleri gutarsa, ahyret azabyndan hem Allah bizleri gutarsa, gör azabyndan hem Allah bizleri gutarsa. Görüň azabyndan, ahyretiň azabyndan gutulmaklyga sebep bolýan aýny şul zady ki Allah bendelerini afu etse, Allah bendeleriniň günalaryny geçse, ana şu suratda biller kabyr azabyndan, gör azabyndan hem nejat taparys we ahyret azabyndan hem nejat taparys, dowzah azabyndan hem nejat taparys. Belki billeriň şul etýon tobalarymyz, istigfarlarymyz sebep bolar jennete barmaklyga, ol jennetini Allah Rabbul Izzet lil muttakin takwalar üçin taýýarlan, perhizgarlar üçin taýýarlan. Ol perhizgarlar, muttakiler kim bolýar? Allah Rabbul Izzete toba we istigfar edip günalar geçiren adamlar bolýar. Ana şol adamlar üçin Hudaý Tebarek we Taala jenneti taýýarlan eken. Çünki Ramazan köp bir ýagşy aý musulmanlar. Ramazanyň manysyna pikir etsek hem köp ýagşy manysy bar. Hatda ulamalar Ramazanyň manysyny kitaplarda nakyl edipdir, iki manysy bar diýen. Bir ha Ramazanyň manysy ýandyrmaklyk, köýdürmeklik diýen. Mynasybat näme diýse ulamalar aýdan, od hem ýandyrýar, od hem köýdürýär. Ramazan aýy hem şu şekilde aý ki ynsanlaryň günalaryny köýdürýär diýen. Bir adam roza aýynda rozasyny tutsa, Ramazanyň rozasyny tutsa, şul Ramazan aýy şol ynsanyň günalarynyň köýmekligine, günalarynyň ýok bolmaklygyna sebep bolýar diýdi. Ana şol jähetden ulamalar bul aýa Ramazan diýip at goýuldy diýdi. Bazy ulamalar aýtýar, Ramazanyň manysyny kitaplarda gelipdir, jalanyň ýagmaklygy. Ramazanyň manysy jalanyň ýagmaklygy. Munda näme rabt bar, mynasybet bar diýse aýdarlar, çünki jala hem köp ýagsa, köçelerden suw akyp, Çatal goýan ýok, çirik goýan ýok. Onda Ramazan aýy hem şu şekilli bir aý eken. Ynsan munuň rozasyny tutsa, ynsanlaryň günalaryny ýuwýar eken. Hemçinan jalanyň özi köp ýagsa, çirki çatalyny ýuwýar, köçeleri päkize etýär. Şu şekilde ynsanyň günalaryny ýuwup, ynsanlaryny päkize etýän aý diýdi. Ana şol jähetden ulamalar aýtýar ki, bul aýyň adyna Ramazan diýilýär diýdi. Kança bir ýagşy aý eken, aziz musulmanlar bul aý. Käşki munuň bizler gadyryny bilsek. Käş bizler muňa bir gadyr bersek. Käşki bizler muňa ihtiram etsek. Bizleriň günalarymyzyň ýogalmaklygyna we günalarymyzyň geçilmekligine sebep bolýan aý eken şu. Ýene hem Ramazan aýyň fazileti barasynda hadys köp belan gelen. Muhtasar aýdyp bersem rozanyň fazylatyny, Bir adam roza tutsa, onuň üçin iki hoşluk berilýär diýdi. Bir adam Ramazanyň rozasyny tutsa, şol kişä iki hoşluk berilýär. Bir hoşlugy agzy açjak bille. Adamzat roza tutup ýadaýar, susaýar, dodaklaryňyz kepik galýar, soň agzyňyzy açan pille içiňiz doýýar, garnyňyz doýýar, dodaklaryňyz höl bolýar, kança bir begenýär adam, Elhamdulillah, mana bul gün Ramazanyň rozasyny tutduk diýip köp hoşluk etýär. Ana bul hoşlugyny Allah tebarek we taala dünýada agzy açjak pille rozadarlara berýär diýen. Emma biroza adama bul hoşluk ýok. Roza tutmaýan adam ho hemişe iýip-içip ýöre Hudadan gorkmaýan adam. Oňa hiç bir bul hoşluk nesip bolmaýar. Ne onuň dodagy keper, ne onuň içi ajygar, ol iýmek bile içmek bilen bolar hemişe. Çijaýyki roza tutýan adam rozasyna çempilla hoşluk berilýär, ondan onuň habaram bolmaýar diýip. Ikilenji hoşluk Ahyretde berilmeli. Allah tebarek we taala bilen rozadar adam duşan pille, ana ol hoşluk Allah kyýamatda berjek eken roza tutýan adamga. Ana bul hem roza rozadar adamyň fazileti. Ýene hem rozadar adamyň fazylatyny aýdypdyr, Rozadar adam ajyksa, midesinden bir ys çykýar diýipdir. Ýagny onuň ajygyp midesinden ys çykýar, ol agzyndan gelýär. Ol ysyň özi Hudaý Taalanyň ýanynda şu şekilde ýagşy bolýar diýipdir. Ol müşk diýen ysdan hem ýagşy bolmaly diýipdir. Şonuň üçin ulamalar agyzlaryna, meselem, diş ýuwýan ýa şo şekilde barş diýeliň, şony istimal etmesin diýen roza aýynda. Şu agzyňyzdan gelýän ys hem Hudaý Taalanyň ýanynda şunýanak behter eken, ol müşükden hem behter bolýar. Bir adam müşki häli ol endamyna sepip gören ýok. Müşküň özi köp bir ýagşy närse bolmaly diýen. Müşki kança çolasaň, şonça ysy zyýat bolýar diýen. Ananda rozadar adamyň agzyndan çykýan ysam Allatagalanyň ýanynda şunýanak bir gerekli, şunýanak bir makbul, ol ýaňky mişikden hem ýagşy, şol ysdan hem Hudaýtagalanyň ýanynda eziz ol, ýagşy ol diýdi. Ana bul hem, aziz dostlar, roza tutýan adamyň fazylaty şul. Ana roza tutmaýan adamlaryň agzyndan her ys çykan suratynda hem ol ys Allanyň ýanynda arzyşly boljak gal eken. Allanyň ýanynda ol ys gerekli boljak gal eken. Geliň bu günki aýatymy sizlere men terjime edip bereýin aziz musulmanlar. Çünki bu gün munasybat hem şol magfirat barada. Magfirat näme aýtýar? Magfirat Allah Taalanyň geçmekligini aýtýar. Ýaňy aýdyp berdim men, eger bir adam şul aýaty okysa, onuň terjimesine düşse, manysyna düşse, köp bir hoşluk peýda bolýar şol okaýan adama, şo bilýän adama. Näme üçin Hudaý Taala bendelerini naumyt bolmaň diýip şuňa işaret etýär şul aýatda. Pygamber aleyhissalatu vesselam bir gün sahabalarynyň alyndan ötdi diýär. Sahabalar gülüşip otyrdy diýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabalaryna aýtdy diýär. Eý, sahabalarym! Dowzah sizleriň allaryňyzda, sizler näme üçin gülýärsiňiz, munýanak meslik etýärsiňiz? diýdi. Garaň, ajyp bir gep! Sahabalar öz içinde gülüşip otyrdylar. Emma näme üçin gülüşip otyrdy, ol beýan bolan däl. Emma lekin olaryň gülüşligi. Bizleriň gülüşligimiz şekilli bihuda närse gülüşen ýokdur şaýat. Şonda hem Pygamber aleýhissalatu wessalam olaryň gülenini görüp, aýtdy ki, Pygamberimiz sizler näme üçin gülýärsiňiz? Häli sizleriň alyňyzda dowzah bar. Dowzahyň azaby bar, gorkyňyz ýokmy sizler diýip, Pygamber aleýhissalatu wessalam sahabalaryna beýan etdiler. Sahabalar perişan boldular. Sahabalar gülenlerine köp dyk boldular. Bizler ýagşy iş etmän ekenik diýdi. Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselam şo bada Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna geldi. We Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge aýtdy Jibrail, Eý Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, seniň Allaň aýtýor, sen meniň bendelerimi meniň rahmetimden näme üçin naumyt etýorsyň diýip aýtýor diýdi. Ýagny sen Allanyň bendelerinden naumyt etmegin, Allanyň rahmetinden. Jibrail Emin pygamberimiz aýtdy, Allah şuny aýtýor diýdi. Meniň rahmetimden meniň bendelerimi naumyt etdirmegin diýdi. Soň şul aýatyny Jibrail aleýhissalatu wessalam Pygamber aleýhissalatu wessalama getirdi. Ol aýat näme? Nebbi ibadi enni enel gafurur rahim. Kança bir ýagşy aýat. Allah Taala aýtýar, Nebbi ibadi. Eý meniň pygamberim, eý meniň mahbubum Muhammed sallallahu aleýhi we sellem, habar bergin meniň bendelerime. Habar bergin meniň bendelerime. Nämäni habar bereýin? Allah aýtdy, Enni enel gafurur rahim. Men şu şekilli bir zatdyryn, El gafur, bendelerimiň günalaryny magfyrat etýon men diýdi. Bendelerimiň günalaryny geçýon men diýdi. Bendäm herçi günä etse, gelsin meniň dergahyma toba etsin, istigfar aýtsyn, men bendelerimiň günalaryny köp-köp geçýoryn diýdi. Ikilenjäm aýtdy, Er-Rahim, Men bendelerime nihaýat mähribandyryn. Meniň rahmetim bendelerimiň üstüne köp belandyr. Meniň bendelerimi naumyt etmegin, eý Muhammet sallallahu aleýhi we sellem diýdi. Garaň aziz jemalar, onda şul aýatda Hudawend nämäni aýdyp berdi? Ol bendeleri ki ibadat etýor, Ol bendeler ki olar toba etýor, Ol bendeler ki Allahdan günasynyň geçimini dileýor. Allah hem jogabynda aýtdy ki, Men bendelerimiň günalaryny geçerin hem we men bendelerime nihaýat rahmet hem ederin diýdi. We enne azabi huwel azabul elim. Ýene Allah tebarek we taala aýtýor, Meniň azabym hem nihaýat dert berýondyr. Haýsylar üçin ol ynsanlar ki, ol bendeler ki günäkär, ol bendeleriň hakynda Allah aýtýar, meniň azabym hem nihaýat dert bergüçi. Anynda bul aýatdan bir bul närse hem malum boldy. Allanyň azabam bar eken, Allanyň rahmetam bar eken. Allah bendelerine ki, olar ibadet etýor, towbe etýor, istigfar aýtýor, olar Allanyň awamyryny etýor, Allanyň nawahisinden gaçýor. O şekilli bendelerine biz Allah rahmet etgüçe eken. Emma ol bendeler ki hemişe nafarmanlyk etýor, Allanyň aýdanyny eden ýok hiç wagt, hemişe günä etýor, hemişe ýaramazlyk etýor. Allah onam gorkuzyp goýdy, sizlerem diýdi, jennete barars. Ýa sizlerem Allah günamyz geçer, o niýetde duramam, meniň azabym hem bal, ol elim, nihaýat dert berýon azap diýdi. Allah Taalanyň azaby nihaýat dert berýon bolmaly musulmanlar. Inne azabi leşedid diýip getirýär Hudaý Taala. Allah nejat bersin, pena bersin azabyndan. Köp gaty bir gynçylyk azaby Hudaý Taalanyň bar. Ol azabyny hem Allah ilan edip goýdy bendelerine gorkuzyp goýdy. Sizler gorkmanam ýörmäň. Allah mehriban eken, Allah lekbahş eken diýip hemme edip ýören işleriňizi edip ýörmäň diýdi Hudaý Taala. Belki aýtdy ki, maňa gorkuňlar, menden azapdan pena diläňler, çünki meniň azabym hem häli bar, ol hem nihaýat gaty diýdi. Anyndy biller Öňdäki öten ýagşy kişilerimizden göz alýorys, ibret alýorys. Öňdäki ötüp giden ýagşy kişilerimiz neneň Allah Taaladan gorkýardylar. Neneň Allah Taalanyň rahmetinden umyt etýärdiler. Neneň Allah Taalanyň azabyndan gorkýardylar. Geliň bulardan men azajyk sizlere beýan edip bersem. Soň bizler hem şolardan ibret alsak, Bizler hem dünýämizi şolaryň dünýäsine meňzeş etsek, şolar nädip gezýän bolsa bizlerem şöýdip gezmänini öwrenmämiz gerek. Hazret Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Serdary Dukawneyn bolýar. Ýagny bizleriň paýgamberimiz owalam aýdyp beren tüm atlary Muhammet sallallahu aleýhi we sellem bolýar. Jenaby Muhammet sallallahu aleýhi we sellem bagşa bagşdylar, günalary geçinden ki. Baz hem Allah Rabbul Izzetdiň rahmetinden nihaýat umydgardylar. Hatda kitaplarda getiripdir. Hazreti Hafsa radıyallahu taala anha Hazreti Umar radıyallahu taala anhunyň gyzlary bolýar. Hazret Hafsa aýtýar ki, bir gün Peygamber aleyhissalatu vesselam geldiler. Peygamber aleyhissalatu vesselam ýatmaklyga, aram almaklyga, meniň bisteramda rahat almaklyga özlerini getirdiler diýýär. Pygamber aleyhissalatu vesselam soň aram alyp ýatypdylar, rahat alyp ýatypdy diýýär. Men hem Pygamber aleyhissalatu vesselamyň gapdalynda tym diýýär. Çünki Resulullahnyň aýallary bolýardy Hazret Hafasa, amma Hazret Umar sahibiň bolsa gyzlary bolýardy. Hazret Hafasa aýtýar ki, meniň doganym, ýani Abdullah Ol Kuran okydy diýýär, berendede Kuran okyp otyr diýýär. Kuranyň bir aýatyna gelen pille pygamberimiz köp agladylar diýýär. Ol aýat näme tol? Kella innahum an rabbihim ýawma idin lamahjubun diýen bir aýat bar. Ana şul aýaty okan pille pygamberimiz nihaýat agladylar diýýär. Hatda pygamberimiziň gözýaşy meniň çekgäme damdy diýýär. Şul çekgäme damandan soň bildimi ki pygamber aglap dur. Şo bada men pygamberimizden soradym diýýär. Eý Muhammet, sen näme üçin aglaýarsyň? Seniň derdiň barmy? Seniň teklifiň barmy? Näme üçin aglaýarsyň diýdi. Pygamber aleyhissalatu vesselam aýtdylar Hafasaga, meniň teklibim ýok, meniň derdim ýok. Onda siz dowzahdan gorkup aglaýarsyňyzmy? Siz jenneti şowk edip aglaýarsyňyzmy diýdi. Pygamber aleyhissalatu vesselam aýtdy, ýok, men onuň üçinem aglam ýok diýdi. Onda sen näme üçin aglaýarsyň diýse, Pygamber aleyhissalatu vesselam aýtdylar, men şul jähetden aglaýaryn, men Allanyň yşkynda aglaýaryn diýdi. Men Alla kaçan duşarkam, Alla bilen kaçan mulakat ederkam, ana şonuň üçin aglaýaryn men diýdi. Gara aziz jemalar, Allah Rabbul Izzetde duşmaklyk, Allah Taalanyň yşkynda aglamaklyk, Allanyň rahmetinden umydgar bolmaklyk şul. Allah Rabbul Izzetden rahmetinden umyt etýän adam ol Allaha duşmaklyga köp şowk eder diýär. Hem çynan sahabalar, hem çynan enbiýalar, hem çynan ewliýaullalar Allah Taalaga duşmaklyga şowk etýärdiler. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyamatyň ahwallaryny aýdyp berdi diýär. Kyýamatda onuň şekilli halat bolmaly. Kyýamatda o şekilli kynçylyklar bolmaly. Kyýamatyň azaby gaty bolmaly. Resulullah her bir sahabalaryna şuny beýan edip otyrdy. Soň bir sahaba turup, Pygamber aleyhissalatu vesselamdan soradylar. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Kyýamat haçan boljak diýdi. Pygamber aleyhissalatu vesselam ol sahabasyndan sorady. Sen kyýamaty soraýarsyň, näme taýýarlyk etdiň sen kyýamat üçin diýdi. Kyýamatyň azaby-ha gaty bolmaly diýdi. Sen näme näte taýýarladyň kyýamat üçin, kyýamat, kyýamat diýip soraýarsyň diýdi. Ol sahaba aýtdy ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemga, Ýa Resulallah, meniň amalym ýok diýdi. Mende hiç bir aýdar ýanak amal ýok. Fakat mende bir närse bar. Ol şuly ki, men Allaha muhabbet etýorun. Meniň kalbymda Allanyň muhabbeti bar. Meniň kalbymda Muhammed aleyhissalatu vesselamyň muhabbeti bar. Ana şol jähetden men kyýamaty soraýorun. Terklikde Allaha duşsam men, Allah Rabbul Izzetiň muhabbetine tizlikde barsam men, ana şol meniň kalbymdaky närse we meniň soramaklygym weji hem şol diýdi. Pygamber aleyhissalatu vesselam aýtdylar soň, Dünýäde bir adam bir adamy dost tutsa diýdi, kyýamatda şo bilen bolar diýdi. Hoş habarlyk bendelere berdi. Ýani sen Allany dost görýärmiň? Pygamber dost görýärmiň? Kyýamatda şonuň bilen bolarsyň sen diýdi. Sahabalaryň ýüreginde hemişe Allanyň mulakaty bardy. Hemişe şowky didar ilahi bardy. Hemişe şowklar şul tik Allaga kaçan duşsak biller. Olar soň ibadatam köp etýotylar. Olar soň takwalygam köp etýordy. Kitaplarda getiripdir soň, bir adamyň ýüreginde Hudaý Taalanyň muhabbeti bar bolsa, bir adamyň ýüreginde pygamberiň muhabbeti bar bolsa, ol günä işleriň ýanyna barmyýor diýen. Ol ybadatdan gapyl bolmyýor diýen. Ol namazlyk namazlarynda suslyk etmiýor diýen. Çiziki bir adam namazynda suslyk etýor, çiziki bir adam ybadatynda gapyllyk etýor, çiziki bir adam sadaka berse riýa edip berýor, ýa şu şekil zekat berse riýa edip berýor. Ol näme jähetden diýen, onuň ýüreginde, kalbynda muhabbet Alla ýok diýen, muhabbet Resul ýok diýen. Eger muhabbet Alla, muhabbet Resul wakyýy bolsa, ol hiç wagtam ybadatdan suslyk etmiýor. Ol Alladan gaçmyýor, belki ol hemişe Allah Taalaga duşak bolup durar diýdi. Bu gün bizler görsek, hemmämiz ýüreklerimizden bizler şul ha garap görsek kalalarymyza ýa özlerimize nihaýat ciddi garasak, bizleriň kalbymyzda wakyýy muhabbet Allah ýok. Wakyýy muhabbet Resul ýok. Eger wakyýy muhabbet Allah, wakyýy muhabbet Resul ki sahabalarda baty, öwliýalarda baty, enbiýalarda baty eger şol bolsa, bizler hem mesjitlerimizi weýran etmezdik. Bizler hem mesjitlerimizi ibadatdan haly etmezdik. Bizler hem mesjitlerimizi namazdan haly etmezdik. Bu gün mesjitlerimiz abat bolýar. Bu gün mesjitlerimiz imaraty dikelýär. Emma mesjidiň içinde ony harap etýän tapylýar. Ony berbat etýän tapylýar. Ol nädip onuň weýranalygy binamazlykdyr diýen. Mesjitde namaz okulmasa, bir molla mamyl üç sanjak nefer ertir namaz oky gitse, bir molla mamyl üç sanjak nefer peşin namaz oky gitse, emma kindinden ta şama çenli bize mesjitde olup dursa, biliň, şul hem muhabbet Alla ýoklugy, muhabbet Resul ýoklugy bolýar aziz jemalar. Pes bizler Alla Rabbül Izzetden gorkjak bolsak, Hudawentden wakyýy gorkjak bolsak, şu mesjitlerimizi abat etmeli. Namaz tarawa gelmeli. Şunuň şekli namazy parzgana ekip, ertir-u, peşin-u, kinnin-u, şam-u, hupdan şuň hemmesine huzur tapmaly bizler. Neýki syrf bir adam kinnine gelse, şam okyp öýüne gitse, meniň namazym mükemmel bolandyr diýse, ol hyýal-u galat ol gep. Ol seniň namaz okymana gelenligiň nyşanasy däl. Ol pakat bir ihtilat etmeklik üçin geleniň nyşanasy. Ýadap, ýadap, ýadap ihtilata gelýär ekeniň. Eger ihtilata gelmeýän bolsaň, peşini näme üçin gelip okaň ýok? Ýa şonuň şekili hupdan näme üçin gelip okaň ýok? Fakat kindinden şama çenli okyşlygyň alama bolýar, wahy sebep bolýar ki, biziň ýüregimizde wakyýaty Allah, muhabbet Allah ýok eken aziz jemagat. Ikilenji namazy tahajjud Nihaýat ýagşy namaz bolmaly. Pygamber aleyhissalatu vesselam namaz tahajjud okyýordylar. Sahabalar okyýordylar. Namaz tahajjud awliýaullalaryň okyýan ibadaty, okyýan namazlary diýen. Allah tebarek we taala namaz tahajjud okymaklyk bizlere nesip etsin, miýesser etsin. Namaz tahajjud bir sahaba Pygamber aleýhissalatu wessalamyň huzurlaryna geldiler. Ýa Resulallah sallallahu aleýhi we sellem diýdi. Men namazy tahajjudymda Kuran şerifini okydym. Men namaz tahajjudymda Kuran şerifi okan pilläm köp agladym diýdi. Nä rakam boldy meň halatym diýip Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemden soradylar. Pygamber aleýhissalatu wessalam ol sahabasyna aýtdy. Eý sahabam diýdi, seniň Kuran okymaklygyňdan, seniň aglamaklygyňdan Allah Taalanyň perişdelerini aglatdyň sen diýdi. Sen Kuran okydyň, sen Kuran okyp agladyň namazy tahajjüdiňde. Şol aglamaklygyňdan, Kuran okymaklygyňdan asmandaky perişdelerem aglap dur diýdi. Şu şekilde olaryň Kuranynda bir maza bar te okyýon pille. Şu şekilde bir lizzet bar olaryň Kuranynda. Wakyýan hem Kuran şu şekilde bir kitap kowumlar. Bir adam şuny ihlas bile okysa, şuny bir adam ajyzlyk bile düşüp okysa, onuň gözüniň ýaşy durmaýar. Näme üçin Kuranda jennetiň zikri gelen, Kuranda günäkärleriň zikri gelen, Kuranda dowzahylaryň zikri gelen, Kuranda her bir ýagşy adamlar, her bir ýaramaz adamlar, hemmejiniň awsaplary gelen. Sahabalar Kurany düşüp okyýordylar. Sahabalar namazy tahajjütde aglamaklygynyň wejinameti, fakat şol tik Allanyň rahmetinden umyt edip aglaýordylar. Kuran okyp aglasa hem Allanyň rahmetinden umyt etýordylar, Allanyň azabyndan pena dileýordylar, namazy tahajjüt okysa hem Allanyň rahmetinden umyt etýordylar, Allanyň azabyndan pena dileýordylar. Abdullah ibn Mübarek rahmetullahi aleyhi ýene bir ýagşy kişilerimiziň wakyýasy. Abdullah ibn Mübarek rahmetullahi aleyhi muhaddisdiler diýen. Köp hadis beýan etýotylar diýen. Ömrüni hadis bilen geçirdiler, hadis talim berýoty. Abdullah ibn Mübarek rahmetullahi aleyhiniň wakyýasynda getiripdir. Bir wagtda 40 müň, 40 müň şägirt hadis okyýoty alyndan diýär. Subhanallah. 40 müň, 40 müň şägirt kança zyýat bul. Abdullah ibn Mübarek rahmetullahi aleyhi öljek halatlary geldi diýär. Garrydylar. Ýani şuny ýanak mereze duçar boldular indi öljek şol Abdullah ibn Mübarek rahmetullahi aleyhi. Keşmekeş halat Ölüm halatynda ýatyrlar Abdullah ibn Mübarek saýyp. Abdullah ibn Mübarek soň şägirtlerine aýtdylar, ýanynda garaşyp durdylar. Men diýdi, Eý şägirtlerim, düşüriňler. Men jandan düşüriňler, ýerde goýuňlar diýdi. Ol ýerde düşek ýokdy. Ol ýerde bir haly ýokdy. Ol ýerde bir ýazykly parşam ýokdy diýyor. Şuň ýanak bir ýer takalan ýerdi. Onuň şägirtleri, talyplary Abdullah ibn Mübarek rahmetullahi aleyhini menjeden alyp ýerde goýdular diýýär. Ony menjeden alyp ýerde goýandan soň tulabalary onuň şägirtleri birden aglap goýberdiler diýýär, ses edip diýýär. Näme üçin bu çaka çenli munuň ustady menjäniň üstünde oturýardy. Ol hadys aýdyp berýärdi. Bu gün şunça hadys aýdyp hem, ol şu takalan ýerde ýatanyny görüp şägirtlerine ýakmady. Näme üçin şägirt wepadar bolmaly bolýar? Ustadynyň ol şägirt hyzmatyny eden olar. Şol jähetden ol şägirtler hemmejigi görüp agladylar diýýär ýatanyny görüp. Aziz kowumlar, Abdullah ibn Mübarek näme üçin şu ötdündi şuna pikir ediňler. Abdullah ibn Mübarek rahmetullahi aleyhi soň diýýär, şol ýerde ýatyp, takalan ýerde ýatyp, sakgallaryny tutýardylar, Hudaýa garap şödüp diýýär. Sakgallaryny tutup, ýüzlerini, çekgelerini ýere çüýküýärdi diýýär. Ýa Allah, meniň şul garrylygyma, sakgalymyň, saçymyň agaranyna rahmet etgin, ýa Allah, meniň günalarymy geçgin diýip aglaýardylar diýýär Abdullah ibn Mübarek. Abdullah ibn Mübarek aýtmady diýýär, ýa Allah, men kança-ha ýyllap hadys aýtdym. Kança-ha merdimleri ýola getirdim. Kança-ha merdimleri günalardan sakladym men. Men dogry ýola gönderdim men. Şonuň üçin men günahym geç diýip Abdullah ibn Mübarek aýdan ýokdy diýen. Belki Abdullah ibn Mübarek rahmetullahi aleyhi ol eden amallaryny bir ýok amal sanap, özüniň garrylygyny Hudaýa piş etýordy diýýär. Ýa Allah şu garrylygymyň sebebinden, meniň sakgal saçymyň agaranlygyň sebebinden meniň günalarymy geçgin, günalarymy magfyrat et diýip Abdullah ibn Mübarek rahmetullahi aleyhi Allaha munajat etýordy diýýär. Garaň indi, şu şekil bendelere Hudaý Taala näme diýdi? Nebbi ibadi enni enel gafurur rahim. O bendäm, menem sizler şekilli bendelerge günalaryňyzy magfyret etýän men diýdi Hudaý Taala. Sizlere rahmet etýän men diýdi. Hadyslarda hem gelýär. Allah tebarek we taala haýat men diýär, ol adamlara azap bermeklikden, gör içinde, kabr içinde, ol adamlar dinde ýaşap, islamda ýaşap, sakgaly agaran bolsa, saçy agaran bolsa, Allah aýtjak diýär, gör içinde men Uýalýaryn, utalýaryn saňa azap bermeklikden. Seniň sakgalyň agaran, saçyň agaran. Subhanallah. Kança bir nimet ki Hudawand bizlere beren muny. Pes aziz kowumlar onda bizler bul kyssadan hem ibret almamyz gerek. Bizler fakat Allah tebarek we taalanyň rahmetinden umyt edip ýörmeli hemişe. Naumyt bolmaly däl. Allah bizleriň günahymyz geçmedi. Allah bizler dowzaha ertere ýok. Belki Allahnyň rahmetinden umyt edişlik gerek eken. Ýene hem Hazret Şibilli rahmetullahi aleyhiniň wakyýasyny getiripdir. Şibilli rahmetullahi aleyhi hem bir büzrük kişilerden bolmaly. Hazret Şibilli rahmetullahi aleyhi awliýaullahlardan bolmaly, halypalardan bolmaly. Hazret Şibilli bir gün namaz tarawy okyp otydy diýýär. Namaz tarawada mollumam Kuranyň aýatyny okydy diýýär. Kurandan aýat okandan soň ol aýaty eşidip Şibilli bihuş bolup ýykyldy diýýär. Huşundan gitdi diýýär. Näme üçin Şibilli huşundan gitdi? Şul jähetden. Ol Hazret Şibilli kyýamatyň azaplaryny ol Kuran okaýandan eşitdi. Ol kyýamatyň azabyndan gorkdy. Allanyň azabyndan gorkdy. Şol jähetden takat edibilmän ol Şibilli ýykyldylar diýýär. Ana bu şekilde Kur'an okuýardylar. Bu şekilde Kur'an eşitýärdiler. Bu gün bizler Kur'an okan pille, Kur'an eşiden pille karylarymyzdan ýadıyoruz köplenje. Näme üçin ýadıyoruz? O şekilde Kur'an okuýan kary kem galan. Tiz tiz okymaly. Öten hepdedem aýdyp berdim men. Ýani ki 10 günde, 11 günde halas etmeli Kur'any. 2 metjid, 3 metjide gatnamaly biçara karylar hemme günükin halas edip berjek şony. Hiç kime nobat berjekkan. Hazyr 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 ne kary okyna düşýär biçara ne sami yzyndaky düşýär. Gelip gelip soň adam ýadaýar-da. Heý ýada gitdi adam. Ýadaklara ýadamýar o. Kana halas edasy lekin milyon adamlar ýadýarsyň. Tebil hiç bir maza gelen ýok. Karan ulamalar aýdan kitapda fetwa kitaplarda bar. Ulamalar aýdan bir kary şunuň şekil tiz okysa, yzyndaky düşmese gepine manasyna düşmese aýtýan Kuranyň aýatlaryna düşmese, ol adam öýünde tarawy okysyn diýen. Ol adam öýünde tarawy okysyn diýen. Şunýalyk bir gaty görkezenler. Pes onda şu şekilde Kuran okyly ki biller, billeriň yzlarymyzdaky eşidip bir lezzet alsyn. Maza alsyn. Hiç bir tiz gidişlikde faýda ýok hiç närsede. Hususan hem Kurany Aziza bul mazah eden ýanak bolýarsyň. Bir kary kary boljak bolsa az wagt sarp eden ýok. Bir kary Kurany synasyna jalaýynça kem-es-kem 5 ýyl 6 ýyl üstünden geçirýär. Bäş ýyl, alty ýyldadam bu gaýry iýon taýak bolýar, ýa eşjon gep bolýar. Irden turmaly säher bilen, soňam şu Kuranam ýatlap, selledam oranyp, soň şo şu Kurana o tarap bir çapdyr, bu tarap bir çapdyr, derbeder, o soň o Kuranyňyzda hiç bir manadam ýok, fazylatam ýok, okaýanyňyzda sogabam bolan ýok. Pes bizler Hezret Şibilli şekilli gulak assak, Soň şu Şibilliniň alynda okaýan şekilde onça bolmasa hem bärräk, şonuň manasyna düşümliräk edip bizler Kurany okysak we merdimlere Kurany düşürsek aziz musulmanlar. Hazret Şuaýb aleyhissalatu vesselam pygamberdiler. Hazret Şuaýb aleyhissalatu vesselam bir gün aglap otydylar diýär. Allah tebarek we taala sorady diýär Şuaýbdan, "Eý Şuaýb, sen näme üçin aglaýarsyň? Sen jennete şok edip aglaýarmyň? Dowzahdan gorkup aglaýarmyň?" Hazret Şuaýb aleyhissalatu vesselam aýtdylar, "Ýa Allah, men jennetden şok edip aglam ýok, dowzahdan gorkup aglam ýok. Men syrf saňa duşmaklyk üçin aglaýaryn" diýdi. Hazret Şuaýb aleyhissalatu vesselama Allah tebarek we taala aýtdy, "Eý Şuaýb, saňa hoş habarlyk, sen kyýamatda men bile duşarsyň" diýdi, bar diýdi. Ana şunýarak pygamberler, şunýarak öwliýalar, sahabalar bar musulmanlar. Olar Allah Taaladan gorkup, hiç wagt bir munýana hoşlukda ýaşan ýokdular. Belki hemişe ibadat u riýazat u taatdadylar, göz ýaşly biçäreler. Ana şol jähetden Hudaý Taala olara makam hem berdi. Radiyallahu anhum we radu an diýdi. Kuranda bar bulam. Allah olardan razy boldy. Allah olardan razy boldy. Ondan soňra misa olar hem Allah Taaladan razy boldy. Allah razy bolsa, bes şul bagşa gep ýok. Soň Hudaý Taalaň razylygy mükemmel bir ulakan nimet diýip Hudaý Taala bunu e, Kuranda aýdyp berer. Hazret Umar radıyallahu taala anhu bir gün suw dilediler diýär. Suw diländen soň suwa derek şerbet berdiler diýär. Hazret Umar sahib şerbeti içip diýär, agladylar diýär. Soň Hazret Umardan soradylar, näme üçin aglaýarsyň sen, ýa Umar? Onda Hazret Umar aýtdy diýär, men gorkýaryn şu dünýäde gynanymyň jezasy şu dünýäde beriljek şekilde, şu dünýäde berilip otyrmykamy? Men suw diländim, maňa şerbet berildi. Şulam bir nimet ilahi bolýar. Şu eden zähmetlerim üçin, eden köşüşlerim üçin, saýylarym üçin Allah şu dünýäde berdimikä meniň e, amalymyň netijesini diýip şondan gorkýaryn diýdi. Ana munýara gorkýardylar sahabalar, öwliýaullahlar, pygamberler. Bu gün bizler namaz okan piller bir çybyn ýa pişşe uç gitsedem şoňa garap galýarys. Ha bir eý geplämiz ýok. Şona garap galýarys yzyndan. Ýa namaz okan piller, bir namaz okyp oturan piller iki gözünden şona garap durmaly. Ol da musulmanlar. Namaz okan piller fakat Allah Rabbul Izzetiň hoşnutlygyny diläp namaz okylyň. Şunýanak namaz okylyk, Allah billeri görüp otyr, bizler Allahny görüp otyr. Ana şu şekilde namaz okymaly. Pes aýtsak gep köp, emma wagt kem. Şol jähetden aziz jemalar, bul aýyň fazylatyny bileliň, kadyryny bileliň. Bul aýda roza tutalyň, hatman hem tutalyň. Roza tutmaýan adamlara hem bizler duşup oňa nesihat edeliň. Eger roza tutmaýan adam görsek-ä ony tutup uralyň. Näme üçin tutaň ýok sen? Saňa Hudaý Taala roza parz eden ýokmy? Onça aýdyp bilmesek hem kim nesihat edeliň. Matlap Hudaý Taalanyň awamyryny etmeklik bul aýda has bir jiddi zeruri hemmelerimize. Şonuň üçin aziz musulmanlar, aziz jemaatlar hemmeleriňizden haýyş, bul aýyň gadyryny, ihtiramyny edeliň. Taýynki Allah tebarek we taala ahyretde mana şul aýdyp beren kyssalarymy ki men aýtdym, şu şekilli kyssalardan ibret alyp Hudawand bizlerem kyýamatda bir bir nemet berer ýanak, bizlere bir ulakan rahmet berer ýanak, bizler şundan ibret alsak. Çünki meniň aýdyp bermekligim weji şul kyssalary görüp Fakat şul iki Hudawendden men şu nebbi ibadi enni anel gafurur rahim aýat görüp Ýüregime şunýarak bir hoşluk geldi ki, şol ýerde şul aýaty men sizlere aýdyp berdim. Hoşlarynyr ýaly aýatam şul, hoş, hoş bolar ýaly. Bizler ýoldan öten pillek, hemmäňizem ötýärsiňiz ýoluňyzdan. Hele şu ýerde ýol bar, nämälik gitýän ýol, şu ýerden hemmäňizem ötýärsiňiz. Bir gije saat dokuzlarda, dokuz ýarymlarda ötmeli bolduk, şu ýerden ötmäne hemen gorkdum men özüm. Şu gör, görnüp dur şu ýerde, golaý. Ýola degip dur şol kabryň özi. Şo biri aýtdymy ki, şul görem şu ýerde bolupdyr, mana şu kabrystanlyk şul azajyk owaldan aňyrda bolamapdyr diýsem, o kişiler hem aýtdy ki, olam tanymly kişilerden bolmaly, adyny aýdyp oturmaýyn. Olar hem aýtdy ki, baýat kowumlar şuny şu owal kabrystandan aňyrrakdan alsa hem bolar diýdiler. Indi garaň, şol ýoldan ötmeklikde ynsanyň ýüregine bir gorky gelýär. I bir Huda nahada bir zat görnüp durasa, Allah Taalaň azaby nihaýat gaty bolmaly. Adamzadyň ýüregine bir gaty bir gorky gelýän ýerde şolar. Anynda bizler şol ýoldan öten pillak şol ýoldan ötüp gitmeli däl. Şol ýerde ýatan biziň kowumymyz şol. Biziň hyşymyz şol. Şondan hem göz almaly. Şo näme debdebede gezýoty? Şo näme syýasatda gezýoty dünýäde? Şo näme halatda gezýoty? Şonuň alynda duryp bir pikir edeliň hany. Şolarda hem müň wag-wag baty, müň jezbe bat şolarda. Şaýat şolaryň içinde bir-birine gepleşmän ýörenem ýatandyr. Şaýat şonuň içinde çugulhor gep çapdyr ýörem ýatandyr. Şaýat şonuň içinde hä ol günä iş etjegem ýatandyr. Hemme baryp ýatmaly. Lekin şondan göz almaly bizler. Bizlerem ahyr barjak jaýymyz şol. Biz kabra barandan soň endamlarymyz tike-tike bolmaly musulmanlar. Bul täzeje köýnek, bul täzeje endam, bul täzeje jeset galmıyor bilen hiç haýsymyzda-da. Köýnegimiz az bir balyk galýar, ona bilýärys bizler. Öldü köýnegimiz sybyrlyk galýar. Halas, akit bilmiyor bir adam kalasyny hiç. Mollaga barýar, şartly kefenini biçýär, halas soň. O kalan çykmaly ýyrtyp alýarlar, ol az kefen geýdirmeli. Ana şol kabryň içine barandan soň siziň kefeniňiz hem halas bolmaly. Bu sydaw ýyrtylyp galmaly. Siziň endamyňyz ýyrtylyp galmaly. Siziň bedeniňiz ýogalyp gitmeli. Siziň süň süňküňiz aýrylmaly. Sizde hiç zat galmaly däl. Ana ahyryň şol. Wagty bildik ahyrymyz şulmy? Onda hiç şundan ibret alalyň, gurur etmäliň musulmanlar. Tekebburlyk etmäliň musulmanlar. Günä işe tarap tewejjih etmäliň musulmanlar. Allah Taalaga tewejjih edeliň. Ýa Allah bizleriň ömrümizde hiç zat eken. Ýa Allah şu ömrümizde bizler şu çaka çenli ýaramazlyk edipdirismi toba edeliň şu gün Hudaýdan Ýa Allah indi bizler etjek gal. Bizler günä iş etjek gal. Bizler ýaramaz iş etjek gal. Elimizden gelençe ýa Allah seniň ýoluňda togalanjak we saňa ybadat etjek we saňa mutewejji boljak bizler diýip şuny kast etmämiz gerek. Taýyn ki bizler aram bir ýatarmyz ýanak, rahat bir ýatarmyz ýanak. Dua edeliň Hudaý tebarek we taala hemmelerimize şul aýtýan geplerimize amal etmeklige towfik bersin. Hudaý tebarek we taala roza tutýanlaryň rozasyny kabul etsin. We roza tutmaýanlara hem Allah tebarek we taala dindini ýorsa oňa Allah hidaýet nesip etsin. Rozasyny tutmakla Hudawand oňa mezid towfik bersin. Gör azabyndan nejat berip Allah tebarek we taala bizleri kabr azabyndan, dowzah azabyndan nejat berip Allah taala bizleri jennetil firdosdan jaý bersin. Şu şekilde dualary hemişe edeliň. Gije gündiz edeliň. Pygamberimiz hem köplenç doga etdi oturar. Azaby jähennemden fena bergin. Azaby dowzahdan pena bergin, jennet nesip etgin diýip pygamberimiz hem köplenç istigfar edip doga etdi otular. Bu gün bizler hem pygamberiň ummaty bolup şu dogalary ýadymyzdan çykarmaly däl musulmanlar. Türkmeni doga etsek hem bolýar, haýsy müşgili ýok, arabi bilmesek hem. Asyl doga manysy şu tazarruk etmeklik özüňe piş etmeklik. Allahumma salli ala seýidina Mevlana Muhammed. Allahumma rabbena atina fid dunya hasana we fil ahireti hasana we qina azaban nar. We qina azabel kabri we qina azabel haşri we qina azabel mizan. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Hayyu ya Kayyum bi rahmetik estagis. Ya Allah şu günki okulan aýata amal etmeklige bizlere towfik bergin. Ya Allah bizler günäkär bendäň, Ya Allah bizler günä köp etýors. Ya Allah öz rahmetiňden, öz fadlyňdan umydygar bizler. Ya Allah öz fadly keremiň, öz rahmetiň bile bizleriň günalarymyzy afu etgin, magfyrat etgin. Ya Allah bizler dünýäde kança gün ýaşasak, şul ýaşajak günlerimizde Resulullahyň sünnetine ýörimeklik, raftar etmeklik Ya Allah bizlere nesip etgin. Ya Allah bizleriň babalarymyz ölen, kowumlarymyz ölen, hyşlarymyz ölen, Ya Allah şul Ramazanyň berekedinden olaryň kabyrlaryny nurany aýlandyrgyn. Ya Allah olaryň jaýlaryny jennet aýlandyrgyn. Ya Allah azaby kabyrdan, azaby dowzahdan olar nejat bergin. Ya Allah bizleriň özlerimize hem öljek pillä kelmeýi la ilaha illallahu Muhammedu Resulullahny dilimizde jary sary etgin. Ya Allah azaby jähennemden bizlerem mahfuz saklagyn, azaby kabyrdan bizlerem mahfuz saklagyn, Ya Allah jennetil firdosdan jaý bergin. Ya Ilahul Alemin her bir musulmany ki meriz, kesel, Ya Allah kesellerine şypa bergin. Ya Allah hususan hem has ciddi dua edeliň kowumlar mana görýors hoşk sallak şipilde nihaýet bul bizleri perişan edip dur belki ummaty muslimi Afganistanda we her birekden perişan edip dur. Dikanlaryň dikançylygy hem syrp şul jalaw suwa muntazyr. Ýa Allah ol jalaw suwam gelen ýok. Elbetde bilýors bizler bizler günalarymyz köp ýa Allah. Bizleriň nafarmanlygymyz köp ýa Allah. Kowumlar has bir ýürekden doga edeliň ki Hudaý Taala şul janawarlara rahm ediň ýa Allah. Ýa Allah şul janawarlary ki Sagy el şul janawarlar ki hiç bir dil ýok ýa Allah şular hem suwsap derbeder içerine suw ýok ýa Allah bularyň hem ýerine ot ýok zat ýok ýa Allah şul maýdajyk oglanlar ki şolara rahm edip şul haýwan bidillere rahm edip ýa Allah öz rahmeti baranyň ýagdyrgyn ýa Allah öz rahmetiňi ýagdyrgyn ýa Allah eger derýalarymyz guryp suw bul hem bizleriň ellerimizden sebepden Ýa Allah bulam bizleriň nafarmanlygymyz sebepden. Ýa Allah şul baran rahmetiňi nesip edip, Ýa Allah derýalarymyzyň suwlarynam köpeldip, Ýa Allah deýkallaryň deýkallaryna bereket bergin. Ýa Allah öz rahmy keremiň bilen üstümize ýagdyrgyn, Ýa Allah azabyňdan bizleri nejat bergin. Ýa Allah o şekil rahmet ýagdyryk ol rahmet nafiýa bolsun, zerer ýetirýon bolmasyn. Nuksan ýetirýon bolmasyn. Ýa Ilahul Alemin! Hiç bireklerimiziň şu eden zähmetlerimizi zaýa etmegin. Deýkallar eki bugdaý ekipdir, arpa ekipdir, her bir närse eken bolsa ýa Alla, näme ki şularyň kysmatynda bar bolsa bille kysmatymyzda bar bolsa ýa Alla, şuny ýagşy tarykada billere bergin. Ýa Alla, şul az bolsa hem ýa Alla, menfaatly edip bergin billere, kemaýyl edip bergin, nafile edip bergin. Ýa Ilahul Alemin! Okuýan ybadatlarymyzy, etýän taatlarymyzy öz dergähiňde kabul we mendur aýlandyrgyn. Allahumma salli ala seýidina Mawlana Muhammedin we alihi we sahbihi we barik we sellim. We sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmain bi rahmetike ya Rabbi. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.